Akşamınız hayırlı olsun. Hormatly izleyijiler, Sapara hoş geldiniz. Salam Kemine. İyileşler. Selamun aleyküm. Aa, Buyur Kemine. Sapara bugün sorular ve düşünceler paslymyz. Bugün Hmm. sizin bilen izleyijilerimiz hem uyuşýança ýa ýakynda bolan waka barada gurrun eders. O gatty bir möhüm bir waka bilýäňiz. Biz kän gurrun etdik de bunu. Tamam. Ine toprak barada gatty kän gurrun etdik. Şoňa geçelim. Bu nämäne hawara görensiňizdir, hawa görmediklerem hawar kanalymyzda bar. O taýdan görüp bilersiňiz. Şeýle bir ýagdaý Mardan, Mar welaýatynyň kommunist kolhozy, kommunizm kolhozy bolmaly-da, kommunizm kolhozy diýip bir ýer bar eken, soň şäherçe edipdirler. Şo taýda bu daýzanyň näme bir ýeri bar ekeni yerini elinden aljak bolupdyrlar. Soň jaý gurmasaň diýip. Soň jaý gurup şonda da ýykypdyrlar. Ýa-ni alýanam gapdanyndaky ýa goňşusy bir iş görediýämiş, o bir zat öndürýän bolmaly-da belki de. Soň şol işini giňişletjekmiş, şonuň üçin bu adam ýerini alýarmış da Sapara. Muňa da giden tutuş welaýatyň häkimi, ýene beýlekleri, arçyny, polisiýasy, ýene nämeleri hemmesi kömek edýärler, ýa-ni şol baýa kömek edýärler şu daýzanyň elinden ýerini almak üçin. O gizläbem duran oklar. Pul verdim, dünýäniň puluny verdim, güýçli. O kim bolsa ýerem şonuňky diýämiş, özem Sapara haja gidip gelýärmiş ýylda bir gezek. Ýa-ni güýçli diýenimiz. Allah iň ýakyn o Sapara sizden menden ýa-da şu daýzadan has ýakyn Allah. Bir o haramzada diýeli Sapara. Köplençe o haramzadalar Allah ýakyn bolýar-da. Şeyler ak. Hawa ýagdaý Saparaýynda biz o zatlaryny görnýän tarapy, görünmeýän tarapyny gurrun edeli. Siz bu toprak näme üçin Allah ýakyn bolsa da alyp bilmeli däl de kanun boýunça doğrudan ve şeýle bir kanun bolsa ýa-da beýleki ýurtlar bilen deňeşdirende bu zat mümkin däl. Değil mi Kemine? Defafi burunlara geçmek hak burunun. Ya şu havari da halka yetirmekte. O emeği geçen, zahmeti geçen iyileşlemede emmecetine uluy minnettarlığım bildiriyor. Gelinimizin amadı altın ne mi Kemine? Hawa altın ağay var diýip. Altın doğumda da lokan minnettarlığımı bildirýän bu altynyň meselesi çözüler, özüm bu çözüler. Ne şu yemäni ýadyňyzda saklan. Adyny, familiýasyny Kemine ýazan ne altynyň bir tarihi nemen nemesi bolýar şu altyn tariha girer özüm ady zat. Näme üçin diýip sorap başlarsyňyz. O şu demen hawaryň şu hadisaň türkmeniň ykbalyna bir uly özgörşüň bir wesiledir. Yani altın näme üçindigini ben son knemelemde düşündüğüm o birinciden yani başından geçeni etmeli hiyalak düşündürüp dermäge nimetinin yetdiýänligi, dünýä garaşynyň yetdiýänligi
O bir kat beğendir ya. Özüm 7 klas bilimim var diye. Dönü tavet doğrunu 7 klas bilim. Bu hakkı yani, üniversitet oturuyan nemelerden az kovduğunu ne suude diye Öz dili şutaydı. bilenem aýdy aslında. O Men sizden gowy diýip manyda da ya. o inni o bizim yani bilimçilerinde değişli meseleler öyle netice çıkarır yönü altının özüm hayran olur. Tarihte näme vesile bolanyny. Ne şu hadise Türkmenin öz toprağını eýe bolmaga o ilkinci adımlar biridir. Bunu yani ön bilgili adamlar aydan adamlar üntünü çeken görüp bilmedik tabi. Toprağın o sizinki değerlerini düşünürecek olup şu toprağa eýe bolmalygyňyz barada biz kän urunlar etdik. Türkmenistan garaşdyrlyk demesine bu şonda kän işlerim etdik. Onun şonda da Türkmen bunu känler düşünmedi ya düşüneti gelmedi ya da göz var şey demesi yetmedi. Yönü şu fakt Türkmenin toprağının eýeti değerliginin suutnamasy altının ne şu at bol otur şu at. O eline de döwletnama dip yani döwletin resmi kağıdı var da. Döwletnama ya o döwlet onun adı geçen son on idinna nähilek demeler oýunda da bir yani sen demen namasyň ýalaklat bolmaly da. O döwletnama o eli döwletnamaly öý ýykylanlaň kanyny bilýäňizmi? Kemine. Ay, Müňlerçedir belki de 10 müňlerçe. 10 müňlerçe diýsem ýalňyş bolmaz. Ol öý ýykylan bir öý elinden alynan edil ýykylan ýaly aslında. O tapawdy ýok, nemetini ýitirýär, mülküni ýitirýär. O ellerine de döwletnama diýilen nemeler, kagylary bar. O adam de geň nemesem geň bu ýanky eli şolar ýalak kagly, dokumentli adamyň öýüni yıkmak ya elinden almak. Yani döwlete Türkler tecavüz diýerler. Döwletin namasynyň ırdyna geçen ýalak ýagdaýda. Indi canlar bolup şunçok edek yani seni tecavüz edilip o ýyry alyp boljak nemesi gözüňe getirip bilýän. Bizim de döwletimiziň hiç bir nemesiniň ne arynyň, ne namasynyň, ne kanunynyň, ne düzgünniň ýokdugynyň açyk tutnamasy. Indi şutaýda biz tarihi ýagdaýymyza seretmeli. Biz toprağın eýeti däl özüm soňky 150 ýylla. Toprak bizimki däl, bu toprağın tapusy ýani döwletnamasy bolýar-da, tapu bolýar-da şol normal dilde. Şey diýdi bolýan bolmaly, döwletnama diýip. Olar ýalak demez. Bu adam mene doğru diýip hasap edemok, döwletnama bolanda. On adyryň ýani beýik nemeli Şu toprak halkyň däl bolan soň bir işlewde däl bolan soň ýani atlar şonda o şeýle bolýan bolmaly. O aşağı boş bolmaly. O demesi nähilek batly bolsa o beýleki tarapym şonça neme bolmaly, gowşak bolmaly. Ne biz toprağımızın eýetlerligimiziň nemesi şu onun
Şu ne bir topur kağıdı vardır elinde. O kağıdı beriye görülü. O çolun hiçbir yerinde şu yer şu adamın mülkü deyip yazılan yeri yoktur. Böyle ne bir pette dokümanttır. O Türkmenistan'da hiç kim bir karış yere iyi değerler. Şonu bir yerinde yazın. O iyi yağlak olup görünönüz yalandır. 5 yıldan mı, 10 yıldan mı, ya 2 yıldan mı şu altın elinimizin yağdayına düşüyorsunuz. Batı kendir. O haçan düşüyorsunuz tarihi belli olmasa da o sizin ya malınızın, mülkünüzün, sizin altınıza, çoğulunuza kalacağı ne umanıdır. Türkmen olur yalak nemedi yok. Atamdan kalan zaydi aşat görünüp görün Türkmen bam. Bu talalayın böyle. Çünkü toprak sizinki değerler. Onun üstüne neme kaldırın zayınız. Üstünüzden traktör eleyense sizinkidir. Traktör eleyen son. Son kiminki de kim bu işi oldu çünkü diye de şu epizodda o kalan yerde de çoğun mengdeş olmalı. Ne şu vesile bilen kemine men biz katı kendi atlar bile yüzleşmeli oluyor da. Hakikat bilenen yüzleşmeli. Tarih bilenen yüzleşmeli. Dinimiz bilenen belki de yüzleşmeli. Değerli desturlarımız bilenen yüzleşmelidir belki de. Şu vesile bilen biz yani aydınlık ya Rönesans diye de Avrupa'da bir vakit yaşadı. 200 yıllarına ben oldu da. Bizim çoğu ayak basmalı. Sonsuz bizim Müslüman devletlerimiz yakın Türkmenistan'ım der. Orta diye beylik nemeler. Çok periyod geçmedi. Biz dünya ayak uydurup bilemiyoruz. O da göz örtülü görüntü şu anda görüyor. Yani Müslüman devletlerini alsan dünyada en garip devletler yine Müslüman devletler aşağıdan neme var. Yani şunda alak bir nememiz var. Yani altınlayda nemeti çözülür. O çözüleceğini bilen yani bunu çözüp koysanız bir hatem yervet oluyanlar. Bunu düğüplü neme inmetek yani toprağa o toprak şartiyet hemen eline geçmelidir. Bir karış eyyeti toprak olmalı derler Türkmenistan'da. Onun eyyeti halk olmalı. Hükümet derler. Hükümete yani 20-30% stratejik nemeler oluyanlar. Dine şolları alak yer kalayanlar. Kalanın hem mecehinin eyyeti olmalıdır. Öyle büdüğümlük eyyeti yani devlet nama del. Onun bir tapusu nemeti olmalıdır. Türkmenistan'da devlet kimin gidip yani toprak kimin gidip doğruyalardı devletin diyorlar. Devlet kimin ki? Ne son bilen Türkmen var mı? Devletini de o sizinki değil. İyilik etmiyorum başkalar. Benim düşüncem şundalık kemine ne şu nemeli bir ayrıtı bir gepleşik edeli bir yer toprak var da onun floriyalak bolayan nemeler var da. Bunu görgüsünü gören adamlar var da ne şolar o dile getirdi bu tedbirli oluyor. Biz bilip aydınımız bilenem yani bunun ile ondan çıkıp diye de. Suudnaması bilen Evet. gerekti. O. Hı. Sonra alak gemine ne ben edil şunem epizod için aytacağım şey şu atlar ondan sonra doğru versen iyiden devam ettirir. Awa. İyileşlegen doğru vardır. O fikir vardır. Awa. O sapara yankı
Nämäni aýtdyňyz-da siz ýene şahsy mülki däldir diýip owa ýa-ni şahsy mülkidir diýip ýazýan ýeri ýok owa diýdiňiz o hakykatdan şeýle. Yani onuň ýerine näme ýazýar diýip owa sorap bilerler. Geçenki çykyşlarda da gürrüň berdik biz toprak barada gatkan çykyşlar etdik. Ildeşler bir 20-den kändir jemlesem. Ine şu çykyşlarda ine şu şeýle başyňyza geljek zatlar häzirki sistemada diýip gürrüň berdik-de. Indi şu elinizdäki dokumentlerde ýazýan zat şu. Size bu yer, toprak ulanmana verildi. Ulanmana verilmek yani prakada diyen ýaly bir ýagdaýda misal üçin maşyna alýan prakada. Doğru dälmi? O pulunu berýän, soň ýene ýyzyna tapşyrmaly. Ulanyp bolandan soň. Ine köplenç şeýle bir ýagdaý bardyr. Ine miras meselesine aýtdy da sapara ýaly. Şu altyn daýzanyň ine şu aradan çyksa diýeli. Bir gün olmasa bir gün hemmekin bu dünýäden geçýär sapara doğru dälmi? Soň ine şu altyn daýzanyň adyndaky ulanmana berilen toprak çağalaryna geçen ok. Mesele şu taýda. On soň ýene täzeden ýa-ni öz geçen okdy. Soň gidip o tanış tapyp ýene näme edip eýdip adyna geçirýärler. Şeýlerek bir ýagdaý bar. Indi biz o ýurda baran wagtymyz ine şu düzgünleri üýtgetmekçi. Toprak halka verilmeli. Haçan da toprağın eýesi halk olan wagty ýurda mösýä, halkyň özä mösýä, özüne göwni etýär, arkaýyn bolýar. Ertirne häzirki ýaly gaýg etmez, gaýgyrmaýar. Ine onun bir adamın mülkü diýende ömür boýunça bir gadanany bir jaýa ya ýetýär ya ýetene onun ne şey diýen boldular. Ömrünü kül etdiň o diýär. Ha üstesine de 1 milyar diýär köne puldan aýdýan bolmagy mümkin. O 1 milyar gatkan pul sapara. Çykda jetdim diýär. Şu yer üçin ýa-ni yer üstündäki gurulan zatlar üçin. Ne? Bolýan zat şu. Nädip tölemeli? O ýa-ni özüm çağasam bir çağasy awariýa bolupdyr da. Helakçylyga uçurapdyr ýolda. O päskelçilik bar çağasyn. Gemine ine kağıtları o kanun badip görülýär da. Ýöne adamlar bir zady berip berilen hususy eýetçilige geçirilmeden şahsy eýetçilik diýen sapara. Şahsy eýetçilige geçmeden kanunlar sizin peýdaňyzda işlemesi mümkin näler? Siz bir ýöne obýektiňiz. Unu ulanylýan gerek bolsa paýta ýygdyrarlar, paýta tutulurlar, buğda ýygdyrarlar. Ýöne şolaň hiç biri sizin peýdaňyzda däldir. Galan dadyňyzdan turnalypdyr. Kanunam bir üçin işler, ýöne siz üçin işlemez. Kim pullu bolsa, kim güýçli bolsa, kim deme bolsa şoň üçin işler. O da kanun bollugy däldir. Kanun bollugy däldigini özlerim bilýändirler. Ýöne körök berýär şolara. Gazanç berýär. Talaňçylyk bolmaly. Bu da talaňçylygyň bir nemesi. Öýün, bir adamyň öýünde talýarlar. Talaňçylyk diýilýär. Bu adyny dogry goýmaly. Bir däldi. Bir bolsa başkam deme bol, ýöne müňlerçe, 10 müňlerçe şular ýaly. 30 ýylda ýykylan jaýyň tanap bilýän baba bolsa, takbir aýdanda da gatul demeler, ýöne hiç kim şu altyn ýalak ne oturup şeýdip arkaýyn ýa-ni näme çykaran wagtda günneme. O günneme çykmadyk zat bolmadyk zatdyr. Onun beýlekler, ýa-ni bulan uly bir propaganda nemesi bardyr. Ganaty bardyr. Şunu şu ýagdaý goruyan.
Olar iri hökümeti yamanlan bolup gorar yok hökümeti yamanlatan şu hökümet bar ýöne elbet işleýärdiýen manini berýändir. Onun kanuny bozup dip gurrun edýändirler adamlar. O yok kanuny bozup bolýan nädir? Siz bozup kanuny bozýanlar diýseňiz o kanun bar diýdiňiz bolýandyr. Ýöne biri elbet işleýär. Çünki kanun ýerine ýetenok diýerler. Şular ýalak priýomlary bardyr. Onuň ne 30 ýyl ulanyp gelýändir. Biz hakymyzy talap edýäs diýdi. Sen hakym ýok, ýok zady näde talap edýän? Kazanmaly da, talap etmeli dälin. Onu kazanmaly. Zor şu ýa-ni hökümeti legitimizir diýilýär-de, ýa-ni meşhur ýagdaýa getirýärler näme bilen, priýomlar bilen. Saýlaw meselesine de şonalak. Türkmenistanda saýlaw diýilenler bolmasy mümkin näme? Ýadygyzdan çykarın, hiç wagtdan bolmady, innem bolmady. Zatlary bilençe. Ýöňem bolmady. Onu ýalňyş, o taýda ýalňyş etdiler, bu taýda ýok, büýürler bolmady mümkin, altyapysy ýok. Altyapysy saýlaw geçirmäli, altyapysy bolmadyk ýerde saýlaw geçirip bolýan nädir? Yalandyr ýöne, formaldyr. O prezidentiniz bolmasy formal. Onu hökümet diýip ýörsiňiz. Hökümet bolmaly ýagdaý ýok. Ben şu zatlara dikkat edin, üns verin, sizin yani kurulmadık devletimiz var. Onun başında kaltamanlar. O bir toporunda çok hizmet ediyen. O köpüğünü bilmeyen ediyen. Yine şular kim ya? Yine şular bir giden adam. Öýük bana gelen adamlar. O evet, gerçi ana adam var. Öy bir altınlayda yakıcı ödü. Onların bir sürü. Şolong ýolunda durup bilerdi. Ki hayır durup bileceğim. Ha, bu adamların komşusu yok mu? Neme yok mu? Indi sapara bir de kanun yok diýdiňiz de, indi şu taýda nämäni alayım. Kanun bolmasy mümkin näme? Yok diýip demeden. Bolmasy mümkin däldigini ine şularyň özleri suud edýärdi. Ine şu Altyndaý zanyň videonuň soňunda aýdan ýeri bar da, men dünýäniň pulunu berdim häkime. Velayet häkimine verdim diýämiş, şol ýykdyryp oturan. Bu ýere nädibem bolsa alaryn. Güç, ýa-ni yer güýçliğiniňki diýip aýdýar-da. Indi bu näme diýmek bolýar sapara? Yer güýçliğiniňki diýmek, kanun ýok diýmek. İkisi bir zat. Ýa-ni kanun ýok diýip aýtjak bolsaňyz, o gün güýçliğiniňki diýip aýdyň mysal üçin. Kanun ýok diýmekdir. Indi şonuň üçin biz ýa-ni milli halas ediş ýa-ni komitet nemesinde sferasynda işläp gelýär-de. Türkmenistanda o ne kanun var, ne hökümet var, ne döwlet var, hiç bir zat ýok. Ine şo zatlary biz döretmekçi, epeslisini döretdik. Indi bir azrak nemesi kaldy. Ýurdun içine barmak bilen o tamamlajak bu proses. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar bunuň. Onun daşında yine näme diýerler sapara sizin aýdyşyňyz ýaly ýok zady erwet diýip aýtsaňam bar bolýar-da. Yani bu bir priyomdur. Yani emeldir. Yani propagandan emeldir. Bunu doğru düşünün. O bunu kritikavat eden oluyor. O kritikavat ettiler. O sen burada bahadırını demediyen aydiyen. Şunu kabul ediyen. Yani dinleyicinin ağının aşağına giyiyen ve atlar şöyle. Yani bizim hökümetimiz var diýerler de. Ya şonuň üçin sapara bilbedim üns berýärlerim biz ýa-ni Gurban da oğluna da o samsyk diýäs. Hakykatdan ham samsyk. IQ testini tapşyrsınlar. Bizim göreli samsyk dälliklerini. IQ testini tapşyrmaly adamlar gatyken IQ testim däl. Kimine ne Türkmenistanyň yankı demede görköden adamlar mı var? Şu yankıları o tokbok. O 50-60 tane adam var da şu tayda.
bar 30 olsun, 20 olsun. Şolar bir yerik yığınap, o ellerine ruçku bilen kalan berip, boron hadisani bir suratlanıp berdiysen çok iki sözlenme yap bilmeýärler. Hı hı. Olar ayda yerli, yani lakal demeden demesi. O merkeze varsan o taýda şonda alak. O hiç birinin şu altın gelinimizin towadyndan üstünlerler. Şunça da yoktu. Türkmenistan'da kadri yetiştirilen o, onu bilen yoktur mu? Anasına da geçiyorlar. Hı. Soň ýene bir O geç, Hawa aýdyň. ýene bir nemesine değineli. Indi şu videoň üstünden o video biz. Indi şu öýü ýyptyryp duran ýani hawa yer güýçliğiniňki men puluny berdim diýip aýdan adam haja gidip gelýän adam. Indi haja gidip gelýänlere seredin aýdymçylar haja gidip gelýär. O ýegenler taýpasy haja gidip gelýär. Ýanky Berdimuhammedowler ýanky Samsuk halyna da neme bar da sapara Samsuk adam hajy kabul bolmaýar. Şeýle bir zat bar ýanky akyl taýdan yetmezçilik edýänler, garyp bolanlar, ýene nämeler olara haç wajyp däl. Şolaram şo taýy gidýär da ýene Berdimuhammedowlaryň akly ýeten okýany. Şolaram haja gidip gelýärler ýöne. Şu adamlaryň edýän işine seredin. Kemine sen hasly meseleni gowy bilýänsiň. Ýöne men şu haja gidip şu taýdan bir zat ýa-ni beklendi bolan adamlara men bir sagdyn telleli demeli aýdyň adam ýa-da düşünjeli adam diýip biljek gel. O onançdyr nemedir bolyn o zatlar gaty neme yüdlöy ben demem görýän şolar ýaly. Tücaret demesine öwürlen demeni o gidip barıp o taýda şeytan naşlaşyp demedi. Prezidentlerim diýär. Özbekistan'ın prezidenti götürler. Meriňe ýüregim bulandy sapara şonu görüp. Mirzaýewiň haja gidenini görüp gaty ýürek bulanjy. Haýwan bular ýa. Nähil adam. Ya din diýilen demeni bu wagtda bir wagt. Bizden dünýä gelmäkä tüjaret öwürlen zat. Onu İslam kabul edin, İslam etme. Ondan demesi tücaret gatul pul aýlanýar. Mekke gidenlerim şu taýda näse dünýäň nemesi. Araplar 30-40 milyar dolar hasyl ýygnaýarlar şu taýda. Sizine 9 aý pak tekip alýan nemäňiz 1 milliardy ýetenok, ýarym milyar. Ya kuşuňdy, ranyňyzy, nemäňizi ýyrtyp bir ýylla äkli Türkmenistan bolup gazanýan puluňyzy gazandyryny o şoň nemesi bagaty on çykdy jeti özünden öňkä. Ýarym milyardy ýetenok. Ýöne şeytan naşlap 35-40 milyar dolar gazanýar. Olur arasda kazanç. Sizin köyünü çıklayacağında. Biraz kelleňizi işlediňiz. Yani çok için biz bu zatlar bilen yüzleşmeli dinimiz bilenem. Näme getirýär? O ýagdaý şeýlerek gynansak da ine hemme zat bir sahnada şu at görýän sahnaňyzda o dinem bar, kanunsuzlugam bar, ýa-ni adalatsyzlygam bar, döwletsizlik o diýildi ýa-ni ýurt öz nemesine, gidişine, tezligine gidip dur. Haçan o tezligi ýuwaşlar durar diýip ýaşap ýörler ýaly. Yani eme şu altın doğumuzun şu taýy watany ya
Altın başka vatan yok. Hı hı. Ha? Ya, vatanın diyen yerinde bolyan da toprağı şun der, ödün der. Vatan olmadan Hı hı. doğru alamatı. Sen üstünde yaşap görün toprağını sizinki değil. Buna da hiç yankı bize gerek gelmedi yani olmakları mümkün. Kendine ben neme düşünüp bile yok da benim halkımın reaksiyasızlığına reaksiya yok. Hı hı. Tabii öğünde şey üstünden traktör eleyense. O gynandyrjy sapara ine halky şu ýagdaýa düşürmesi üçin bir giden iş etdiler-de. Sowatsuz goýdular sapara, internet ýap, o bu näçe ýyldan bäri dowam edip gelýär. Bir halky şeýle gorkmagy öwredipdirler. Karşısında hiç zat ýok bolsa da gorkýarlar. Men hazır sapara nä nebe bolsa, şunun ýaly ýagdaý boljak bolsa da o aların o elime o bıçak mıdır, kağıtmen midir, pil midir, näme o gabat gelse o şoňa şo taýa gaýdyp gelmez ýaly edip bolýar-da. O gelýän adamlaryň elinde hiç zat ýok. Yani kemine bir hadi bu çözümünü ya da tedavini yani gözlemeli. Ne bir terede oturuyor. Yönü mümkün adam görüp tezini çıkarıyan oturan adamlar var. Ne şu mesele geleli. Ehli dünyada bolyan ervetlikler, yamanlıklar, bedbahtçılıklar, köp nemeler tezini çıkarman edilenler. Ne şunu bilip görüp tezini şu reakta görközmesem ne günah şolun üstünde yatar. Şu atlan hem beceri bilip tezini çıkarmayan adamlar vardır. Yani bizim cemiyetimizin yani büyük demeleri şu taylarda yatıyor. Bu erti şeyle olacağını oturan yerine bilenlerim var. Yani şu da atları öğretmen adamlarım var. Yani, mekteplerde, üniversitelerde o kanunun näme, toprağın näme, vatanın näme öğretilen olmalı. Normal nemede. Şonların tezini çıkarman oturanlar bu var. Şu yerdeydi. Ondan beylek kaltamanlar yedefi elinde adet yerdi. Neme ýazýar-da? O Yusuf Çağrımradoviç diýär-de. Sizin şu eden gurulňlaryňyz daýza näme kömek etýär diýip soraýar. Indi sene o kömek sözüniň farsça dygyna bilýän dälsindir belki. Şonuň ýaly bir haýwan ýalyk bir neme-de. Gurruna betmeli däl. Sapara. Şoňa getirýärler-de. Bu beýle haýwanlar nerede ýetişýär? Aýdyp bereýin. O Arap däwrinde ýetişip bolýar buna. Soňra bu Orsiýalyk bir neme imperiýa gelse, olar hem şey dip ýetişdirýär. Yani Arap Orsun galyndylary, ne şeýle pikir edýänler. Adam hemme zady gürleşmelidir. Adamyň dili var. O pikir edip bilýär, pikir edýän zadyny diline döküp bilýändir. Haýwanmy? Yani biz haýwanmy? Gurrun etmez ýaly. Üýtgeşik bir neme. Deme kemine hayvan mı diýdiň bolýan neme getireýin. Ne bize hayvanlardan iň ýakyn, ondana iň ýakyn nemeler şampanlar nemeler. O bize 70 näçe 80 näçe % ýakyn adam nemesine. Bir tapawudumuz ýanky biz satsal nememiz var da. Satsallaşma okuyumuz var. Ne şu gürleşip bilýär, diğerine o yardım edip bilýär.
ya da şu dile getirip bilýär, ya da kömek edip bilýär. Tatsal nemämiz bar. Şu tatsal nemämizi aýyrsaň, galany edil şu ýa-ni çimpanzeň kyýalak. 100%. Ne şu wagt Türkmenistanyň hali, ne ýa-ni Çarmyrat illeşimizden nemämiz o. Biz şol şimpanzelerden o hat aşakdy. Ne bizim intellekt nemämiz şonala. Şolarda da ne şu bolýan zatlar hemmejesi bar. Gaharlaram bar. Yo, Bir-birine bagly. neme olur topar bolup bir-birine karşı söweş atjalar. Ýani tarihte ilkinji gezek antropologlar tarapyndan nemedilen bir söweş bar da Afrikada o şempanzelerin arasında 4 ýyl dowam edýär sapara. 4 ýyllyk uruş. İki topar maymunun arasında diýär. Maymun däl olar ýa-ni maymun primat. O bizim emämiz garnyşlar. Yo, maymun guyruklu olanlar maymundur. Yani biz hemme zada maymun diýäs. Olar ýa-ni şempanzeler primatlar. Yo. Yani neme? O maymunların primat nemesine girýär, ýöne olar guyruklularına maymun diýilýär-de. Olarda guyruk yok. Arası şeylerek yani hemme zada o benzeş, diňe gürleşip bilen oklar. Indi şeýle bir zat bardy gürleşmekde. Ine hazır sapara sizin öňüňizde bir kamera var, meniň öňümde bir kamera var, monitorlar var. Indi şu zatlaryň emele gelmesi üçin näçe gürrüm edilendir? Ummatı. Yok, gürrüm gutaran ok, ummasyz bir tarapda gutaran ok dowam edip durýan. Şu gürrüm dowam eden üçin ösýär, ýani her ýyl täze haz üýtgeşik, haz çalt telefonlar çykýar ýa-da internet 2G şu an 5G ulanýar. Arasyndaky o tapagy. Ýani altynyň size eden kömegini yüzlerce erkeğin etmediklerini diye size altın gelinimiz toprak sizinki değerli şonu size uyduruya yetiriyor. Şu episodun üstüyle toprak sizinki değil. O menki deyip üstüne cahil salıp görünen orada cahilin tenki değil, toprağın tenki değil. Aslında vatanın tenki değil. Ne sol demeni idea. Sonra yani çağrı diyeyim düşünüp bildim ki. Ödüm katı Türkmen'in içinde telçen o duş gedine var. O erkeğin edip bilmediklerine de oturuyor şu an altı. Yüzlerce erkek. Kendini çıkarman o yorunun aşağına otuğunu boğulup yatan milyonlarca, 10 milyonlarca Türkmen erkeği var. Yani altının mesele çözülür. O çözülür. Yok var çözülür. Onun emesi yok. Bu meseleler çözüldüğü değil. Yani şunu düşündürecek oluyor. Mesele yani toprak halkın eline geçen son. Mesele çözülüyor. Onun yerde mesele çözülüyor. Yok mesele dine yani üstü yapılıyor. Yani altının çözülür. Bilgin kaçırlar. Durduğun meredin kaçırlar. O meseleni yani büyükten çözmeni Türkmen öğrenmeli. O aşağına deretmeli. Yani yer reforması deyip bilken gururun ettik de biz belki de yani albedille yani demedille bu blende halk bunu reforma diyemediğini düşünün nedir? O reforma demek sizin yeriniz size yani emanet sizin elinize mülk olup geçmeli. O Türkmenistan'ın içinde bir karşı yer eyesiz olmalı. O hemmetin eyesi siz olmalı. Sonra devletim siz oluyor. Yurdun eyetim siz.
Bu adam bolmaly bolýan eýetden şu altyn ýurdun eýeti bolsa şey öýünü yıkadylar. Hı hı. Ya eýetçilik bar ýerde demeler üýtgeşik bolýardyr. Men daş döwrümde goňşulmady. Şu jaýyň demesi 170 näçe ýyl. 3-nji, 4-nji, 5-nji pakalen ýene. Buň Agryanda bir jaý bar 248 ýyl. Ömürlük yemeler. Ne yer eýetçilik bolanyny şondan alak bolýar. Hı hı. Şu suraty ýokmy Sapar aga görkezeli? Näçe ýyllyk? 250 ýyl. Bar ýanyna kino çekçi. O ikisi ýanynda da bar. Onuň size ýetir. Hmm. Man bu toprakly ýagda şeýlerek illeşler toprak. Inde topragyň nädip alynandan o ýatlap geçeli. Ors padşasy gelen wagtda hemmäniň topragyny elinden aldy. Soň şu pikirdiň bir wagt siziň topragyňyzda hem ekin ekýätiňiz hem mal bakýatyňyz. Ors gelýär, topragyňyzy elinden alýar. Soň şu taýda sizi işletip başlaýar. Soň işläp önüm çykýardy o taýdan. Ona Orsada Moskwada dogry tarap alyp gidýärler. Ýa. Eýýäm ýa Sapar aýşýal 150 ýyldan bäri toprak biziňki däl. Näme üçin? O toprak nämeden oka Ors ine hamaly Ors gitdi-de Sapara dogry dälmi? Näçe ýyl boldy? 32 ýyl. 31 ýyl, 32 ýyl. Inde Ors giden bolsa näme üçin toprak gaýdyp gelen op bize? O bizde gaýtaryp berjek bolduk. Bolýan başynda gelen adam gaýdyp oturýar. Mesele şu taýdadan. Mesele siz topragyňyzyň hakyky eýeti bolýan çaňyz siziň hiç tadyň düzelmesi mümkin däldir. Hiç tadyň. Onuň aklyňyzy, çoğuluklygyňyzy şolon gelejegini bir düşünüp gözüňe getirip görün. Siziň öýüňiz ikide olan garaýony ýurtdan çykyp gitmeli bolýarlar. Şu adam çykyp göreni mazel. Şu zatlara düşünmeýän-de bolýan zatlar. Bolmasa 92-nji, 93-nji ýyllarda size bu zatlaryň eýesi bolmaly. O hakikat bilen, tarih bilen yüzleşip bilmeýäniňiň bedeli şu zatlar, bolýan zatlar. O käbiriňiň demesine degýär. Aji ýöne insan yüzleşmeli bolýan. Şunun üstünden atlak geçip bolan o. Çözmen üstünden ýöne atlak çözülür de dip bunu çözüp bolan o. Siz çözmeli. Yerini çözmeli. Sapara. Täze Türkmenistanda uýgun bir watandaş bolmasy üçin illeşlerimize näil kitaplar maslahat berýäňiz diýe. Dünýäde kitap ýa-ni bir kitapdan uzak dursaňyz bolýar diýip. Ýok Sapara eýle däl. O Kur'any okap öwrenin, ýokma suratda arapçasyny öwrenin, arapçasyny öwrenmäne wagtyňyz bolmasa haýsy dilde düşünýär bolsaňyz şo dilde oka. Öwrenin aňyrsyna bärsine ýetjek bolun. Şonu okan adamlar Ýewropa gidip Kur'an ýakýarlar. O tarapan bar bu işin. Yeme haýdy kitap okumaly, o bir kitapda siziň türkmeniň nädip ýaşamalygyny düşündirýän o kitap mene bilemok olur ýalak deme. Olýan ýöne özüňi gelişdirmeli. O dünýede informasiýa kän, o dünýede bolýan zatlar nemedin. Şolong her bir ýüzlerçe kitapdyr. Müňlerçe kitapdyr. Yo, ndeme Fakat berenim bilenem siz o dil bilmeseňiz
O Türkmen dilinde O kitap Türkmen dilinde de yok. O köp cihat berýärlik neme de o yok. köp kitaplar ne Rus dilinde de vardır ne de Türk dilinde vardır. Okuyacağı adam barur İngilizce bilýär de. Bu zatlar okuyan adamlar köpse hem İngilizceni bilýärler. Şonuň üçin hem okuyan adam göni öz dilinde okuýardy. Yani İngilizce dilde kitaplar şu an günümüzde gatyka yani neme möçürde İngiliz dilinde yazılýar. Şonuň üçin ansa terjimesi o kändäl. Alıcı olmasa näme gerek? Misal üçin näme üçin terjime etsinler men gitjek İngilizcesinden okujakda. Şöyle ýagdaýlary bar da, ýöne insanlyk taryhyny okumaly. İnsanlygyň taryhy gaty möhümdir. Onuň içinden kän zat öwrenip bolar. Galan zat Diniň taryhyny öwrenip Ha. din rodo gaty ul demedir. İnsanlygyň taryhyny nemetseniz dine madyr içinde. O kemini dogry aýdýar. O şeýle nemelerde okumalda. Ya bunun bir kitabı yok yani gowun hem bolmagyň. Yani kitap okap gowy adam bolmak diýmek olay hem düýünden ýalňyş. Erwet kitaplar hem ýazylýar da. Olar okusaň erwet bolmalymy? Sapara hem mesela gyzyklanıp okumaly. O bir kitaby biri özçe düşünýär beýlekdi. Başgaça düşünýär. O taýlarda da neme ken. Yani bir kitap okap, o durmuşunu öğretip bolýan bolsa, o beni ýere parar. Bizim nemede sapara şeýle bir zat var da ýanky suw gören guduz ýalak gaçýarlar kitap görseler. Ýakýalar kemine men gaty gen nemetdim. Şo 20 noýabrda bizim öýümizden. Bolmasa Türkmen oýunyna bir 3000 läp, 5000 läp, 7000 läp kitap saklap gören kän türkmenim ýokdur bolýan ýöne. Şonu çykaryp howlyň orta arasynda ýakýarlar da. Özüm türkmen oglançyklar sallatlar demedir. Ýöne komanda berýän içinde badyr komandirleri nemeleri. Tamam. Şonuň suratlary bardy nemede Ataşehir Press'de gazet neme jurnalist surat bilen boyuttur. Yani kıynatamam ben onu yanında kopyasını alıp kalmadım. Kent göçüp konup diyorum tam koş yığınap bilem o. O saparanda elektron kitaplar var öyle. Bilmedim yine kızınız çeker mi? Kızıklanır mısınız? O müňlerce kitabı nemede. Yanında götürüp bolýar. Ya o zatların katı yemetti. Yeter kuvvetiniz olsun. Hem arzan, hem islendik kitabınızı göne adyny ýazyp tap bilýäňiz da o kitap almak üçin öňler daňy. Ýa-da kitapxana gezýärler ýa-da gözlenýär, haçan gelýär o kitap, ýene näme diýip o sebepde urunada diýme gaty defisitdi. Kitap iň gymmat zatlaryň biridi. Embekşi kitap ýygnap nemedip bilen okdy mümkinçiligi ýokdy. O taýtewap bilen men çok studentka kemine knижny bada barda 29 şkoluň aşakkanly sklad kitaplar Respublika neme sklady var. Şonda giýje takçy bolýardy. Ähli skladlar demeler o tanýa onuň deme kitap bolsa öýler berýärler. O satyn alýan. Berýär. O şeýle. O ýurduň içinde ýazýanlara o düşünjeler pes ösmedik o bir zady bilse bilmese o aýdyp görýär diýe. Deme o bana o kän üns verme diýjek bolýar diýilişimiz mäniň ýazýan zadyny. Ýok biz bu taýda üns vermek üçin däl de ýa-da dikkaty çekip ýa gurrun etmek üçin bahanadyr her bir zat. Gurrun etmek üçin ýoksa o da şeyler ne şu altın
gelinimizin eden de iyi şey. Ne mesele gündeme çıktı da. Mesele gündeme çıkmayan mesele yani problemi değildir. Şu problemi yoktur. Sizde gülale güllüktür. Yani çok manini veriyenler. Ondan sonra çözülmeyen üstüne oşurup bir çıkıp gidiyor da. Şu vakit siz Türkmenistan'da yaşapıyorsunuz. Ayağınızın aşağında yaşayan yerinizde. Yürüyün aşağında. Ya, toprak var. Şu kim gidin bilmez yerdeydi de. Bilen yok da. Şu anda ne hem şu toprağımız bir de değişiklerleyen Türkmeni gördünüz mü? Bu ne hem için bana yönü ulunmalı veriyorlar. Ben Türk'üm değil. Bu yurtta hiç kimin öz toprağı yok olsa bu yurt kiminki onda? Yani gündeme çıkmadı. O da atlar bol yağlık. Gelip görün deme yağlık buraya. Yok sapara bu problemi de yok. Daşar yurda çıkıp has erkinlik ya da bir neme diyorlar, bir söze iyi bolup bilýärler de, bir söz aýdyp bilýärler. Bu zat täsir edýändir, säbinde bir soňky 10 ýyl esasy rol oýnatdy, ýurdun daşyna çykma ýene näme etme. Endi şonam ýurda almanada çekip ýörlerde sapara. Korkutmalar nok. Onam aýtdy. Korkusundan alan oklar ol, yani yolları yaptılar 2 ýylla. Kret bilýäňizmi? 2 ýylla yolları yapıp tuttular. Häziram şu wagtam yapık ýaly. Adamlar o yurdun içine gaýdyp gelmäne höwes bildirmesin diýip wiza ýene näme şeýle bir zatlar goýdular, ýöne Türkiýanyň hasaby tutturup bilmediler de. Türkiýe ykdysady kriziste şu wagt 5-6 ay nemesi aldy soň. Doğal çöküş nemesi özünü görkezip başlayacak. Ya da şeyle. Gene kemine ne 30 yıllık hem yalan, hem korku, hem batış, hem çäklendirme, hem informasyonlu deme açlık, yani vakum. Volonton o tiz o yaşa şeyle bolmanım kandip düşünen adamlar tahmin 90%'den geçer kemin. O şeydi yetiştirilipdir de. O değil korkup yaşamalı. O yalanın içinde yaşamalı. O neyme netice veriyor? Ne Türkmen'in o samimiyet diyen sözü orta attık da. Şu duygu Türkmen'in yok korku dendi. Yani iyi ruh gördüm de. Şu duygu yok. Samimiyeti yok adam bilen bir iş edecek korkuyorum. Dostluk kuracak korkuyorum. Katnaşı edecek korkuyorum. Mümkün değil. Bir milletin giden bir tragedi. Yani siz içinde olan soğuk şeyle olmalıdır öyle o. Yaşapıyorsun. Bu ayrıca statlar. Bu millet siz yüzleşmeseniz bu meselen çözüp olur. Yani bu samimiyetsiz adamları bakın düzediyor mu diyenlerle. O siz yani 50-60-70 yaşınızda. O siz düzedip de utarık kavrında çalacak mı diyenler akıptan o onlarla kolya. O sizin yönü sağlanır için gelecek ki netilleriniz için bu zatları düşün düzeltmek sizin demenize düşer. Yani benim fikrim şoları yalak kemine bir taşından katı olur ya. Sapara ben yine de şönemede kalacak. Ya hemleri yapık öz erkine bir zatlar öğrenip bilmedik. Onun yerine korku öğretilipdir de. Nädip korkma öğretipdirler. Şonuň ýaly bir neme de ýine näme ol
Kur'an'a hormat koýandyrlar. İçine düşünse düşünmese, Kur'anyň näme bilse bilmese. Onun adyna o ýalňyş aýdýarlar. Kur'an diýerler. O Arapçada Kur'an diýip söz ýok mysal üçin. Hiç saatini bilen oklar uzak ýöne öwredilipdir şu kitap. Mukaddes diýip öwredipdirler. Edil şeýle bizim o hökümet diýip getirip oturdulan zadyň näme bilen oklar, hökümetiň näme bilen oklar. Buların edip ýören işiniň o jenayetdigini, ýa-ni insanlygyň garşysynda jenayetdigini bilen oklar. Ýöne şu sizin hökümetiňiz diýip öwredipdirler. Näde öwredýärler olam her okuw kitabynyň baş sahypasynda şularyň suraty bar, şularyň sözleri bilen başlaýarlar. O telewizorlar ertirden akşama o şularyň adyny demedi ýa-ni şey diýip edýärler-de. Ýöne O çäreler hem şu asyl şol görmek üçin edilen bar. nemäniň özem bir çäre şol okuw kitaplarynyň baş sahypalaryna şularyň suratyny goýulmasam bir çäre aslında. O. Yani buların hemmesi hem yankı KGB'nın aktiv meripiriyat edilen işi. Son näme bolýar? Bilemiz ok yankı. Edil Kur'anyň näme diýini bilmän, o mukaddes hasa edilýär. Bularyň hem näme diýini bilmän, o Adalet gözleri adalet gözlersin, kanun gözlersin, işlerini okuyup görürsün. Ona buna yalvarıp görürsün. Tanış gözläp görürsün, pulunu verip yol aljak bolup görürsün. Indi kanuny ýurtda sapara, ýa-ni consistency diýip bir zat bardy, ýa-ni tutarlılık diýilýär buna. Tutarlılık bolan wagtda sen şu gün bir zady şey diýip eden bolsaň, ertesi gün o şeydi edip bilmeli. Şol bir şertlerde. Ýöne Türkmenistanda nähili bugün şu zady para verip eden olsun, ertesi gün var ya has köp para vermeli bolýar. Ya da sana hiç yüzüne de seyreden oklar senden has köp pul verenler var. Ya da bir senin ne toprak aldın yankı dayzanın nemesi toprak aldın. Yankı goňşyň güýçlirak çıktı. Senin toprağına göz dikdi. Sapara bu näme demeň ziyade. Goňşyň aýalyna göz dikse. Güýjüň yetmese. Yine kanunsuzluk şu zatlara alıp barýar-da. Ýa-ni tutarlılık ýok ýurduň içinde. Mine doğruň wa orada İlleşlerimiz soru ve düşüncelerinizi yaz verin. Bazı diýäkäbir ýa-ni terminologiýalar bilen näme meseleler tartışylsa ildeşlerimiz üçin gowy bolar diýä, ýöne gowy bolar hakykatdan, ýöne iç hysba bolar mukan diýä. Düşünmeseň şoň üçin biz terminologiýalardan uzak durjak bolýarsa, bolup bildiğinden düşünüksiz bolarmy? Bir adam dinleýär, düşünmeýär, bir kellesinde bir many dören nokta soň gyzyk bolman bilýär. Näme? Näme bu halçoň bu hal edip aýdyp bereli. Toprağın halkın eline geçmeli o arada. 2 yıl, 3 yıl mundan gurrun edip başladık da. O şontu yani geleceğin bolmajağını. Yani bu yöne bir toprak iyi olanın hem bedadi çözeyen yalak neme düşünmeliler yani tek malın mülkün bolan soň ýa şonu gorumala kanuny düzgüne talap berýändir, halkda berýändir. O şu talabyň garşysynda da kanunlar çıkyp başlaýandyr. Onu bir gorumaly, onuň tatanda ýa arasynda işlewler bolmalydyr. Oň bir tatbiknamat bolmalydyr. O giden demeni talaby döredýär. Ondan şu da atlan hemmece kanuny, düzgünlük, tertibi
ödü görüp başlayan. Halkın ödü içine bile gaydap başlayan da. O şeydik görüyor. Yani hiç zaten ki değil. Bunların kanunu çıkar ya. O kanunu işleme mümküncülüğü yok. O yani kıymetini talabım yok. Yani altınlaydı. Devlet burada adını tutuyor da. Onun aşağı yok. Onun aşağının yoktuğunu bilen o. O. Yer tenki de. Kağıdı diye de yer tenki de diye. Ulanmalı verilir. Öyle Türkmenistan'da şunu yer halkın değerli kanun çıkardılar. Kanunun ne halk gıdıklanmadı onun bu kanun. Bize o kap verdi yani ekranda. O. Yani yere iyi olmak cinayet deyip yazılan satay. O yer satın almak, pul tölemek cenayetti ya. Demek ne ama yer satılmaya hiç kimken bol bilmeye de satılmayan olsa. Ne şu eğitim yokluğunda ne sonra yani yanlışına mı bilen oklar talabım yok. Onun yani bir hükümet diyen adamlar burada diyor ulanıp kadın işlemi diyorlar. Siz talamalı oluyorlar. Başka yani gepin deme değeri. Talansızlık bilen meşgul olmalı. Para yerinizde paradır. Ne çok talansızlık değil ya şu zaten. Niye varayım? Parası yer var olsa bana korkuyordum. Yani senin hükümetin yokluğunun tuğutnaması şu. Derdi kanun işlep bilmeyen. Gönüm ben kanun koruyan deyip o yani Ors Pavonlu nemeler var kemine. Ors Pavonlu mu? Ors Pavonlu. O yatlattın şu Ors Pavonlu deyip o. Onu komentaryadan okudum Sapar abi. İlleşimiz yazıptır. Ors Pavonlu Türkmenler deyip yazıptır da. Öyle hakikaten. Kıynasak da. Kanun yok. Kanun boluğun bile yok. Olmadıklardan işlep bile yok da. Şuna değerli olmalı düşünmemiz gerek de. Ya oyunu düşünenden sonra devam etmeli Sapar aynı. Yurt tezeden vurmalı o kanun. Elden vurmalı. Başka nimeti yok. Kanun. Bunu remont edip bolun o. Yani bir Muhammed ayırıp durdu Muhammed getirip koyunuza da bu yutkan o. Biraz devleti kurmalı. Onu kurun ton. Onu baş gerek mi? Aş gerek mi? Ya o deme gerek mi? Ne çok kurup bir okan sodatlar ortaya çıkmalı. Çok için kurucu medlit diyenin demedi. Vüdipe sor. Bizde ön floriyalaklar bolmadık. Olmanın için devlet kurulmadık. Kurulmadık devlette kovu yaşayacak ol yani. Onun yani düzgün tertip, o kanun beklen yemeğiniz var. Şunu var aşağınız. Olması mümkün değil. Şuna şeyler. Onu gözünü yaşatmıyorsunuz. Görmüyorsunuz. Elementar pasport alıp bilen de şunu ben katı hem mülkün tutya hem bağırım meliye hem devitim ağrıya. Bir devleti vatandaşı ortundanın şu devlet sana pasport verip bilmez. Kemine. Gözünü getirip görüyen O pasport verip bilmesi bir tarafa halkın yarısının taşına çıkıp gitmesi. Asıl baştan başlıyor adam. Adam yankı çıkarmacak ordaşın kavap o para peşkeş filan doğrudan çıkıyor. Şunun açık koyarlar yurdun içine adam mı alacak gel? O şeyle. Yankı altın belli o arkaya gidilen orada taşlar gider. Ne görürsün? Talan cayına üstüne get burada odur bilen tekillep o dehilep vatan oluyor. Türkmenistan'da kanunlara halk iyiye çıkmalı birincilik bilen diye. Ama doğru kanunlara iyiye çıkmak için biraz düşünce gerek de.
Biz yankı kanunlara iyi çık bilmeyenliğimizin bir näçe sebebi var. Yani esas sebeplerinin biri şu din kulturasıdır. Bizim dinimizde kanun yoktur. Şonuň üçin biz kanunyň näme de düşünýämiz ok. Oňa iyi çıkmalydyram öýdemiz ok. Biz nädip ýaşaýatsa paraga bugün ýerden turýar hawa Allah rızkymy nerden berdik? Başlaya kanuny başla yapsın bu. Ondan soň başına bir bela gelse de ay bir ýalňyş günah iş etdim bakan. Ya da başka birinin başına gelse bir neme bela beter diye ay diye dinden uzaklaşandır misal için. Kömek etmeye de öz günahkar. Yani bu bir nahil bir ertekler dünyasında yaşap gören ýalyk bir fikirlenişimiz var. Şonuň üçin kanun ýok bizde. Yemet kemine dinem del başka da demeler var. Dinem yeterlik derecede nemedendir. Yani bizim aňyrdan gelýän göçebe milletin öz bir medeniyeti bolýar da. Yani tebigat mecbur edip yani sen biri galjak bolsaň, nesilini dowam etdirjek bolsaň, käbir çäreler görmeliler. O yani malyny kış öldürmän çıkarmaly. Otlak yeri bilmeli, tapmaly. O malyň garylda tenem görüwürýän. Ne şodatlyň hemme jedi ýa tertip düzgün dörüp ne maňollar şu ada çenli göç konup bölürde. Özüm şol tradisiýalary ýa garylaryny, agylaryny ýükläp olutdukdan olutdy. Gyzykly tarap şol tradisiýalary häzir günümizde demokratik ýurtlaryň arasyna goşdy. Demek biz 2000 ýyl bundan öňe demokratik şertlerde ýaşaýan ekenimiz. Dedi ne şu zatlardan mahrum etdiler. O yerine Arap dembetini soktular. Yani din bilen, kılıç bilen, yine bir zat bilen. O son onun onun garıştırdı. Biz ne yolunu yitiren bir millet şu an. Ne öňümüz var, ne geçmişimiz var da. Biz onun bilemiz yok. Tarihimiz bilemiz yok. Büyüğünü. Geçmişimizin özel bar ýöne biz bilemiz yok. O biz bilemiz yok. Bizim ille yok, geçmişimiz var. Köp milletlerde yoktur. Yani şu Türk milletlerinin emetini yani sivilizasyon rezervi diye patap edilen bir tarihimiz var bizim. Onu öğrenmeli. Yani onu öğreden okur. Ne Türkmenistan'ın hem şunu öğreden okur deyip fotoğrafı veren doktor. Yeni de bir gen var. O yani şu aklımıza az diyen okur mu? Çörümüz yoga diýerler. O hem şu bilgimiz az. Biz nemedemiz o. Birlikler sonra şikayet et başlamalılar. Hem de bilgi verildiler kemine. O bilgim olmasa da çörümüz yok. Ya da az. O hünerin yok. Kârin yok. Kim katamda nerede yaşayacak? Yine şu Şüvetya'dan Norvegia'da kemine ve bağ yurtlar da şular. Özüm ımgır bağ, yönü bu örüm bağ derler. Şutayda da kârsiz, hünersiz adamlar. Görü varını öğrendirler. Emmek için nemeti alada değil, yani koyu yaşayacak orada ilk bilek, kâr, hüner, bilgi, şu fundamentini dolduruyorlar da. Onu sen birini yapınca olmalı oluyor. Kime gerekten? Devlet diye. Devlet o bir düzüğünü demedi ya. Şu düzüğünün içinde kayılı oradan yaşayan. O ağzı eden o. Bor eden o. Böyle. Bayem eden o. Yani beylekler bilen
Nemeder ýalak şert dörü diye. O düzgün, tertip. Bizimkiler kär hüner bilen işlerim yok. Üniversitede de kär hüner veren kimine. O bize yani kär hüner veren nemeler var. Yani bizimki de öyle kendine. Yani biz Ors mektepleri, o Türk mektepleri var adı kurun ediyor da kendi diye. O tayda hakikaten o Türkmen kär uğra o oku diyorlar. O bilim veriyorlar. Türkmen komşunlarla. Yani çok adırlar bizimki de. Tinet gördün mü şu? Yine şu hakkı Türkmenistan'la bolyan zatları, şolun yetişen adamları biliyor. Bilip dine yönü şunu ulunyarlar. Yine şolur katip, evet tatlar. Ve şu taydaki uğru dileyen zatı, Türkmenin tarih değerlerine biliyorsun. Yönü bilim nimetinde, şolun düşünceleri ama şu devletin, Türkmenistan'ın, şu yardayında, şu yaşap bilmeyeceğini biliyorlar. Çünkü Amerika'ya çıkı diyendirler. Avrupa'ya çıkı diyendirler. Yönü ayaklarını o taydan neme diyenlerdir, soğuruyorlar o taydan. O Türkmenistan'a boğu diyendirler. Doğru. Sorular için boğu. Yani şu yerdaydı ne? Sorulardan tez çıkken. Çıkkenler. O Türkmenistan'ın geleceğinin yoktuğunu soruyor. Ha kovuluyorlar. Ben çıkkaydan bak 30 yıl oldu. Olun kadar 4-5 yıl oldu. Kesinlikle 10 yıl oldu. Tez yok. Milli ve yerli del separaş ondan olmalı. O. Orsun koy. O beyleki ne belki. Türk mektebi diysek o yanlış olur. O Gülenistlerin kıyakı. Türkiye'nin öz içinde yetişten. Yanlış doğru kabul ediyen. Gülenist. O Gülenist diyeyim ben bunlara. Gülenistler Türkiye'de de Türkiye'de yetiştiren adamları Türkiye'den oklarda Türk'ten çıkarıyorlar. Bence gördük. Bizimkiler hem şey diyorlar da. İldeşimizi yazıptır. Yani Hudayverdi Korkak multifilmdeki yalı o bayım Hudayverdi senin toğun bareken deyip kovalayışı yalak diye. Yo. Güçlü de bay. O Hudayverdi'den korkak olan son. Kızıklı. Şeyle Türkmenistan'ın yağdayı kıynasak da. Son bir soru var. Tapara size sorum diye. 3. Han uruşu bolma riski var mı diye. Yani Demirazık Kipr krizi yüze çıktı diye. Demirazık Kipr? Ya o tayda yüze çıkar ya. Ne yıllardan beri var. 70. yıllardan beri var. Yemek bu soru nemerak cevap vereyim. 3. Han uruşu devam edip başladı bir vakit. O arada neme del bizim öz problemimiz var. Bu yani tecenlere men diýär. Tejen bir owamyz vardyr bilýäňiz. Şäher bolan olmagy mümkin bu gün. O şäher. Şäherem boldy şäher. Ýer bolandyr. Ne şonda bizim owadoşlarymyz daşarda keçelerini kölüge ýalarlar, çaýyny nemlerler. Tejen çaý diýip çaýlary vardyr. Bilýändirler ýa. O şondan doýup o dünýä gurruna diýendirler ýa. 3. Jahan uruşy, 4. Jahan uruşy barada da gurruna diýendirler şu wagt. O Obama'nın nähilekdigini, Trump'ın nähilek, Biden'ın nämetdigini ýöne. ýa. Ýön tejen barada gurruna diýenlerdir. Hatem beter şu owasy barada gurruna diýenlerdir. Kapılarında da ýeke çöp ýokdur, gök neme. O tuvaletlerin yani minni polya yağlak yarın var. Burada
neme uçuraman o nemeği sıralı dağıt akşam orada hakım neme. Bu Bunu öyün ağzaların hepimiz bilelik deme diyorlar o pol yani. şu özünün öyünün urumlu ediyenlerdir. Tuvaletim yok, şunu becermeli ya da köçen yok ya da kapıyında ağaç yok. Rokromu ısıda rayın kölögötünde keçen hüret. 24 saat şeyde de. 365 gün. Şolar ne? Üçüncü zagan uruşu. Tekep sorun çoğu var ya. Üçüncü zagan uruşu. Sen o yurdunda, sen elinde pasportun yok. O sen Türkmenistan'ı değişikliğinden belli değil. Beşinci zagan uruşu olanında da sen yağdayın ütken o. Şu yağdayın diye. Nememiz değil. Yani elimiz arada vurun edelim. Yani o keçeni aylak görün keçenli var. Şu yerinin çoğunu bilen yok şu. Şu gurur neden yok da tabii. Marta uçuk geliyor, kosmose gidip geliyor. Yalan niye doğru diye Hatay'da cedel deme dörüyada deme dörüyada çekşer yalan. Ne? Yani garibin nemeti şunlarla garip ilkule ödaş tuğrunu seyreder. Ben hem şun garip. Ben elimde kârim var, hünerim var. Yok orada onu öğrenmedim. Onun kapında tuvaletim o bir adam yalak bir çıkar yalak tuvaletim o indon hem bir şey gerek ya. Normalde böyle olur yalak bir ikranak ağaç etmeli. Diden yalak düşünce döremeli. Şu atlar yok. Üçüncü, dördüncü, beşinci cahan uruşun açan başlar kim yener, neyme der. O minni pol yagote nebete. O hakik şeylidir. Bilemok bizim doğrumuzda şunlarla şu adam ondan beter olmalı. Öten daha görmedi. Türkmenistan'a o tutuşluğunu beter olana göre olur. Şu içinde o beterleşendir. Yeket geçenler hem oğlumuzun Angliyan, Beriyan ben yönü tecen öyle ovam oğlumuzun ödümden başlayan da. Kama kritik olsun diye. Ödüm katı belet, o tecenlerim katı belet. Sapara devam edelim katı gobur neme soru var. Gurma için ilk garaşsız bolmalı mı ya da garaşsız bolandan son yani taze Türkmenistan kurulandan son bolyamı deyip soruyor yani. O taze Türkmenistan'dan ön garaşsız olmalı mı ya da son garaşsız olmalı mı deyip o geliyor sorumuz bize. Go soru. O sapara siz cevap verin. Bize yani uruşup söveçenden son garaşsız bolya deyip bilyas milletler. Garaşsız olan son uruşup gören milletler görümüz o. Neme yine yurdumun yerde yatır. Şu at. Alsanız garaşsız bolyanız. Almasanız da hiç adam bulunuz yok. Türkmenin bulunuz yok. Şu adam tak Türkmen deyip köyünü pasportunuz. Oturuğu geçen pasportunuz var. Türkmenin gibi. Neyle olmalı? Yani yuridiski. O şu olmalı. Tuğu dediğiniz de Türkmen gibi. O pasportların kağıdır. Kağıdın ömrü demedi ya da. Onun sen kimdiğini yani tuğu etmek görü oluyor da. Ben diyor değerliyip o diyor değerliğinizi da kadar etmeli oluyor. Yani şu an devletimiz eğitim yerde yatır. O çoğuna iyi çıkmalı. Çıkan ürünün karıştı oluyor. Onun uğrap bilsen karıştı oluyor. Şu an temmek şey karıştı. Sapara aynı çıkan sonra karıştı oluyor. Şu an Türk kötü. Hayır, birinin karıştı. Koca çıkıp bile çıktığınız akidiyalar yani yığınama merkezleri mi? O yığınama değilse ben böyle yani. Neme de izni uğratma deport merkezlerde. O sapara ayında garaşsızlık o meselesi hem açıldı. O yani altındayız zaman meselesi ortada. Şimdi yankı gelen demeler vardır. Bir giden Ors pagonlu Türkmenler dedik mi? O Ors pagonlu Türkmenler vardır. Öy yıkmana gelen. Şimdi
Yani altın dayzan Öýü yıkıpdyrlar, yıkmana o gelenler yıkan öy adamlar. yıkan adamlar da. Şimdi şu altın o dayzanın yanında hiç kim yok mu? Şimdi ne için sonra yani buna yine karışsızlık meselesi o ortaya çıkan düşünce. Şimdi şol adamlar bir kanun adamlar. Ors pagonlu Orsun demesi. Lagerinin adamlar bunların hem mesela. O şoları yani nehil cezasını versenem deme de yerinde barıp durdu. Türkmenistan'da kanun yok. Hem bekim boyun alıptır yine aydıp dur. Gün güçlüğününki deyip aytışı o ya da yer güçlüğününki diye de ol. Umumlaştırıp aytsan o gün güçlüğünki ol ya. Demek kanun yok. O ne edip o güçlü çıkıp bilsen o yerem seninki toprağım seninki. Gerek olsa şondan son kanunu am o düzersin de. Şeyle ol ya. Dämçin şol adamlar o gıran oklar şotayda. Hiç aysan şolaryň gymylda hareket edip bilmeliler. Yaşamana hakkı yok olaryň otayda. Deme kemine ne ors gelmeken o Türkmen oğulları gödöňde getirip görün. Hı. Yakar öýler o. Yanaşık. O sen men yerimden alın diýip şu gara öýünü ýykyp ýören Türkmen tarihte bolurmy kanşurdaly? Daşyndan düşman çoksa okey. O hiç nememiz yok. Ýöne öýüri ne içinde. Hı. Bizim däwimizde nememizde de ýykmaly ile neme ýokdur. Birinin ya kalan jaýyny. Yo öý ýykmakka terbiýet zada. O çok nikkaňa bir. Hı. O mantığına da adını düşünüroklarım. Çok yanlış olanla da yıkmağa nimet yok. Bizim ne yaptık? Anardan gelen değerli tuğlamız. Hı. Bunun kanunum yok. Yani biz o iki cehennem uğrat değil ya da. Bizim ne geçmişimizde burada olup dur diyeni alak demeyen bir kellemde dememde de getirpilemde yok da. Evet uğradılar yok. Tarihimiz yok. Bilim de yok. Hı. Her doğan çağın toprak hakkı var. Ata-baba aňyrdan gelýän neme? Her doğan gününün toprak hakkı var. O hakkı hiç kim alıp bilýänler. Onu kılıç bilen oryalarda. Toprak vatan diýilýän. O ýa mirasdar bolýança ýaşy etýänçe garaşdyrylýar. Padşahlar şey dip garaşdyrýan ekenler ha. Näçe 6-7 ýaşynda bolsa demede simbolik edip o padşah diýerler 12 ýaşyna gelenden soň karar alma demesine berýän ekenler de. Tarihten bilýänimiz. O senin ýaşyň ýeten okya ýenem beýle diýip elinden almaýan ekenler. Demek kemine ne şu gepleşikden soň ýa altın gelinimizin meselesini çözerler, günahkardan taparlar, o cezalandırırlar, o öwedinem doldururlar demesinin ýöne bu mesele çözüldüğü olmaýar. Yani biz düşünmeli yerimiz şu Nähil bolýar sapara mesele nädip çözülmeli? mesele şu toprak yer reforması geçmen toprak halkın eline geçmese şu mesele çözülen ok. Ona molor etmeýär. Olur etmeýär. Onda Etçege de meňden ok. O etmeliler büyüden oklar. O şu yok toprağı elinize geçirmeyen siz vatanı elinize geçirip bilmeýäňiz. Wat yurt sizinki däl. Ne şoňa biraz kelläňi demesleň düşünmeli ýalak demede dille aýdamok men. Demilim men dilime düşýän ben ýa-da başga dille urlayan ben olaymy? düşünýän sapara. O toprak sizinki däl
Çoğun çüğüne vatanım sizinki der. Siz şu tayda gezip görün, yönü yani gul formasında, yani unolmayan bir yani diri, kayaklı yemek. Dine ulanıyal. Biz toprağı gerek olsa urşup, kırılışıp, yani almalı. Toprağın eğiti olmalı. Eğiti olmayan bu meseleleri yani çözüp olmuyor. Ne göz için altının meselesini çözürler. Son için ben arkayına diyenler çözür. Yönüt erti dursunun küçük yani. Bir amanı çıkmalı. 20 tanak verdiğin çıkar. 50 tanak vermesi o Türkmenistan'da yeka ya kamuoyu kalkoz derler. 500 tanak 600 tanak kalkoz var. Her birini şuraya alakta. Bu ne olup durun? Kavriyerde günde 4 yerde oluyor. Mesela çözülür değil. Nawa. Sapara o Cemle'den bilersiz. İsteseniz iyileşlerimizden hem bir neme yok. Ullakın sorular yok. Oha. Şeyle yağdayımız umuman el alınanda ortada görünüp dur toprağı almalı sizine. Toprağım orası ne ben elinde durdu. 150 yıldan beri kayıp veren oklar. Ve halka şu toprak verilse orası saklap bilmiyor. Hazır post-sovet yurtlarına seyredin sapara ona birazrak kurun edelim. Post-sovet yurtlarının hiç haysında da toprak eyyeciliği yok. Yani Pribaltika'nın dışında elbette. İlki etmeli başlan ne Türkmenistan'dır. Şu tarihim bir yatlan. O toprağın köp bölüğü hududu eğiciliği yani şartı eğiciliği verilip başladı. Yani kanunları entek doğru yetişen yoktu. Onu bilenler kendidir. Yani onların tezini çıkarın yok. Yani Türkmen'in betbakçılıkları şu tez çıkarman o demeli problemani demetinden çıkarıyorlar da. Bolmasından ha ağır diyorlar da. Şu yatlat bilen adam var mı? Köpüsüne gayratın çatyanlarla sonra yatlamalı. Bu meseleleriniz 30 yıl bundan çözülmeli meseleler. Yani diyeceğin son ne şu hakkı Türkmenistan'ın yardayına uğrayadı. Şu hakkı görgülüğünüz demesi çok çözülmedik meselelerin bedeli şu hakkı. Ödeyen demeyiniz. Sizin kabiriniz o hakları yaş çağa demesindesiniz. Yani sizin eneleriniz, atalarınız hem beceri uzatlan demeleri şayatlardır. Yani şu adam şu meselelerini gündeme çıkarmadılar da çözülmediğinin büyük sebebi yani halk bilgisiz kalıyor da. Gazete jurnallar ne yapıp çekti. Nasıl zaten bildirmeyecek. O demek Orsun elinde kendi çıkarmadık olsalar. O biz şu Orsun yani tapusunu demediktir de. Oğuptalıktır. O bizim halk düşmanı olmamızın büyük sebebi şu. Var etmişimiz halkı toprak verecek olur. Demek en ulu günah şudur. Ondan ulu başka günah olması mümkün değil. Onun günah deyinəm son bildik diyorsun. Yok günah deyinəm Günah menzen o alsa para nereden bileceksin onu? Böyle. Onda sapara Cemle hele. Olya. İyileşler sağ olun. İyileşler yemedin şu rahatlara biraz düşünecek olun. Demek size gerektir. O bu saparağa gerektir. Yani orada o katı yanlış yansanız saparağa
O 71 yaşadı. Bu zatlar bilen ne demetmeden neme hödüyürünü siz görmelisin. O Kurayamızda da biz onu başlap oraya size ne yol orku diye. Hı. O, biz o dünyada yatan yerimizde o şayatlık edemesek başka nememiz yok bizim. Şoň üçin sizin sağlaňyza akçylygyňyza gerekdir. Şolaň ykbalyny o emetmek sizin borçunuzdur. Atalyk enelik. Onuň tanlyk borçunuzdur. Şu zatlary özüňiz üçin edýänsiňiz. Onu bir üçin edýändir öýtüp demek ben. Diňe özüňiz üçin edýändir. O başka kişi o sizden hiç zat tantama däldir. O bekleyen de adam yoktur sizde. Bu zatları siz özüňiz üçin. O dünýäň işi ýokdur da tereddüt görün. Dünýä sizin eliňizde pasport barmy ýokmy, sen jaň ýykylmadymy diýip o hiç kim nemesi. Gylgym bilýänler. Size gerek. O ýanky altyna bizim o jahan ýalak watandaşymyz, o dogunmyz, jyýymyz, goňşymyz, o türkmenimiz, o hostlaram çykamyz da. Onu ýa-ni ýadýaňyz diýip, görkezýäňiz diýip şikayet edýärler. O da ýa geň watandaş nemelerimiz. O meseleni o nädip çözülýär başgaça? Şoňa bir ýani düşündürüş berelim diken ýanky. No. Şoň üçin oýunyň, biraz tilkiniň O sağ olun Sapar ağa. İyileşler size de sağ olun. sağlıkly görüşelim.